Spirtli içkilerin insanları bu ýagdaýlara getirmesi gasy täsin dälmi? Bu nädip bolýar? Hiç pikir edip gördüňizmi? Aragyň ganymyzda garşmasy henüz agzymyzda wagty başlaýandyr. Ýöne agzdaky emilen arak kän peýan etmeýändir. Ýöne aşağıdymyzda ýa-da kiçi içegede wagty has köpemilýändir. Spirt aslında bir kimiki madda. Ol hem belli kimiki maddalar ýaly belli kimiki maddaları bilen ara baglanşyk gurup bilýär. Mesela metanol aslında norepinefrin diýilen gormonyň bağlanacağı öýjükleri tutunup damarlarymyzda yumuşatyp bedenimiziň gyzmagyna sebäp bolýar. Ýa-da beynimizde gidende serotonin, dopamin gormonlary bölünip çykar. Bu sebäpden ödümüzi bagtly duýýar. Ýöne spirtiň tutunan öýjük sany artdykça beynimiziň bölükleri arasyndaky ara gatnaşyk bozulmaga başlaýar. Gürlemekde kençilik çekip, başymyz aýlanyp we duýgularymyzda çöküşlük başlaýar. Bir tarapdan orta bagyr bu nätanış maddany däli işläp, ara salamaga, bedenimizden aýyrmaga ýanaşýar. We bu işin höttesinden hemmelýändir. Ýöne bagyryň üstüne has köp yüklensek, onda bagyr belli bir wagtdan soň işlemegini bet eder we has gorkulu keselleriň göremegine sebäp bolup biler.